Bazarowa Bina. 1970-nji ýylda doglan Türkmenistanyň raýaty. Men Awezow Bahtiýar bilen durmuş gurdum. O-da üç klasy şurda gutaran Türkmenistanyň raýaty. Diňe o atasy aradan çykansoň ejesi alyp Özbegistana alyp gidýär. Üç klas gutaransoň örden özbek pasportyny berýärler. Ýöne men çagalarym bilen bile ýaşaýaryn, adamym aýry ýaşaýar. Ol çagalaryny islän wagty görüp bilen ýok. A häzir üç günlük, üç günlük geçmegem Özbegistana, Türkmenistana ýok. Biz adamym çagalary bilen bile ýaşamak isleýär. Biz bile ýaşamak isleýäris, emma bize bile ýaşamaga hiç kanaka ýol berilmeýär. Men Türkmenistanyň raýaty, çagalarymam Türkmenistanyň raýaty, adamymam Türkmenistanda doglan, şu ýerde doglan, üç klasy gutaran. Ol-da Türkmenistanyň raýaty. Biz öz Türkmenistan watanymyzda, ata watanymyzda ýaşamak isleýäris. Men-de öz Türkmenistandan gitme, gitmek islemeýärin. Men, men çagalarym bilen Türkmenistanda galdym, adamym Özbegistanda. Türkmenistandan haýyşym meniň adamymy Özbegistandan Türkmenistana getirip bermegiňizi çagalarym bilen bile ýaşamagymyzy Türkmenistandan haýyş edýärin.